Salam hormatly watandaşlar! Görşümiz ýaly, bilişimiz ýaly, ine dünýädäki syýasy we ykdysady ýagdaýlar gün-günden agyrlaşyp barýar. Munuňam esasy sebäbi Russiýa Federasiýasynyň ine Ukraina harby goşun salmagy we şol ýerde alnyp barylýan gyrgynçylykly uruş bilen baglanyşykly. Görşümiz ýaly, bütin dünýä şu mahal iki lagere bölündi. Dünýäniň iň bir progressiw döwletleri, demokratik döwletleri Ukrainanyň tarapynda. Belarussiýa ýaly iki-ýeke diktator režimli döwletler, şol sanda Orta Aziýanyň hökümetleri, halklary diýmän, hökümetlerem ine Orsýet Federasiýasynyň tarapynda çykyş edýärler. Indi biz hem Türkmenistanyň halky, milleti we graždanlar hökmünde öz döwletimiziň gelejegi barada alada etmegiň wagty gelip ýetdi. Ol şu gün däl, düýn gelip ýetdi. Ýöne şu günki gün dünýä üçünji jahan urşunyň ýa ýadro urşunyň öňüsyrasynda durka, biz hem Türkmenistanyň ilaty, milleti ýa graždanlary bolup, öz gelejegimiziň aladasyny etmegiň wagty gelip ýetdi. Indi şu mesele barada men siz bilen bir temany maslahatlaşmakçy bolýan. Ol tema hem Türkmenistanyň gelejegi bilen baglanyşykly. Biziň gelejegimiz nähili bolar? Kim bilen bolar? We nädip biz gelejekde öz kiçi milletli, uly baýlykly döwletimizi sag-aman saklap galmaly we ony ösdürmeli? Bärde, meň bilşime görä, birinji çözülmeli mesele Türkmenistanyň daşky goragy we daşky gurşawy we şol daşky goragdan ýa serhediň daşyndan gelýän howplaryň öňüni almak, ýa daşdan gelip ýa bolup biljek agressiýanyň öňüni almak. Ol agressiýa dürli formada bolup biler, uruş formasynda ýa informasion uruş formasynda ýa-da goşun salmak formasynda ýa diwersiýa ýa-da terrakt formasynda ýurduň daşyndan indi Türkmenistana getirilip bilinjek zyýanlar ýa howplar gelejekde bolup biler. Şonuň öňüni biz nädip almaly? Meselem, şu günki gün bizde bar zat ýa yglan edilen zat 95-nji ýylyň dekabryndan bäri Türkmenistan ine bitarap ýa rus dilinde aýtsak neýtral statusy bar. Ýa berkitmesi bar. Ine biz bitarap döwlet, hiç bir döwletiň işine goşulyşamzak, gatylyşamzak, ýaragly emelerde biziň ýararlyklarda biziň emämiz ýok, hiç hili gatnaşygymyz ýok. Ine şular ýaly goňşymyň öýi ýansa-da meň işim ýok diýlen ýaly syýasaty yglan etdiler. Ýöne hakykatdan şul durum özüni ödedimi ýa halka, Watanymyza, döwletimize näme peýda berdi? Geliň şuňa seredip göreliň. Aslynda şol Bitaraplyk statusy ýa durumy näme üçin kabul edildi? Onuň kabul edilmeginiň ýeke bir täk emesi, peýdasy Ol hem şol döwür häkimiýeti basyp alan we bikanun prezident kürsüsini eýeläp oturan Saparmyrat Nyýazowyň we onuň töwereginiň şol kürsüde saklanyp galmagy üçin hem-de öz diktator režimini dowam etdirmek üçin kabul edilen bir karar. Ol hem ol kararam ýene-de şol köşgüň özünde oturan adamlar tarapyndan arza ýazylyp Birleşen Milletler Guramasyna çykyldy. Türkmenistanda halka sala salnyp ýa geňeş edilip Türkmenistanyň ýaňky şu statusyny bitaraplyk statusyny kabul etmelimi ýa ýokmy diýlip geçirilen referendum ýok halk bilen. Diýmek, o taýda halkyňam beren sesi ýok, ses berilmedik ýerde-de halkyň ol durum bilen hiç hili gatnaşygy ýok. Ony şol arzany ýazanam hökümet, ol Birleşen Milletler Guramasyna çykaranam hökümet. Ol o taýda Birleşen Milletler Guramasy ses berdi, hawa bizi gorar näme, ol bidereklik. Sen özüň arza berýäň, özüň aýdýaň men goňşularym bilen bitarap ýaşajak, meň işim ýok diýip. Olaram aýdýar, baş üstüne, ýaşasaň ýaşaber, sen nähili ýaşaňda biziň ne işimiz diýen ýaly. Indi pikir edýärler, eger şol bitaraplyk barada arza berlen bolsa, o Birleşen Milletler Guramasam tassyklan bolsa, 190 döwlet ine gelip bir zat bolsa Türkmenistanyň daşyny gorajak, içini gorajak. Ýok, beýle däl watandaşlar. Ine, şondan bäri geçen 27 ýylyň taryhy görkezip dur, Türkmenistanyň serhedinde näçe gezek çaknyşyklar boldy. Galdy çaknyşyklar özlerem. Türkmenistanyň serhedini näçe gezek bozmaga synanyşdylar. Türkmenistanyň serhet goragçylary näçe gezek üstüne çozup, duýdansyzlykda bular gyryp, aňyrlygyna ýenem gitdiler. Hawa. Hany, Türkmenistanyň halkynyň hak-hukugy doly lükgeligine elinden alyndy. Birleşen Milletler Guramasynyň ynsan hukuklary barada yglan eden Deklarasiýasynyň bir punktam Türkmenistanda ýerine ýetirilenak. Onsoň şu ýagdaýda, şol kanunlar ýerine ýetirilmedik ýagdaýynda o nähili Türkmenistanyň ýaňky bitaraplyk statusynyň biz ýeňsesinde gizgenip oturmaly? Biz diýýänim halk däl. Ony gizgenip ullanyp oturanlar şol ýaňky jenaýatkär hökümet ýa-da terror hökümet, terrorçylar. Ine, şolar ullanyp otyrlar 27 ýyl bäri şol statusy. Çala daşary ýurtdan biri geljek bolsa, ýok bolanak. Biz ine bitarap, içine salamzak. Türmelerem siz barlamaga hakyňyz ýok, halkyň hal-ýagdaýyny soramaga-da hakyňyz ýok. Aşgabada gelseňizem her gapdalyňyzda ine birküç sany MHM-niň işgäri Aşgabatdan daşary çykmaga-da size rugsat ýok. Ine şeýdip, ine bular ine öz bikanun häkimiýedini gorap sakladylar şu güne çenli. Onsoň şu bize bitaraplyk statusy gerekmi? Elbetde ýok. Şu näme üçin aýdýan? Şu bitaraplyk statusy biziň halkymyza, döwletimize şu 27 ýylyň içinde beren hiç bir peýdasy ýok. Mundan aňyrda-da peýda berilmejegi görnüp dur. Şonuň üçin biz näme etmeli? Öz halkymyzy, watanymyzy gelejekde içki, daşky duşmandan goramak üçin, esasanam daşky duşmandan, içindäkini halkymyzyň özi düzeder nesip bolsa. Daşky duşmanlardan goranmak üçin ýa daşky howpdan goranmak üçin Türkmenistanyň NATO ýararlygyna agza bolmagy zerurçylyk diýip hasap edýär. Biz eger NATO ýararlygyna agza bolsak, onda Türkmenistanyň daşky gurşawy goralgy boljak. Ony hene NATO agzalaryň, NATO agza bolup duran döwletleriň ykbalyna görnüp dur. NATO ýararlygy biz üçin bir ullakan bir eme bilinmedik ýa görünmedik güýjem däl. Hany biziň şu mahal ene biz Türkmenistanyň ilatynyň 60 göterimi ýaşap oturan Türkiýe döwletinde ene şol döwletiň özem NATO ýararlygynyň agzasy bolup dur. Serediň. Olaryň nähili harby güýçleri bar? Bizde Türkmenistanda näme bar? Ol alaja-mulaja goşun bilen bize watan goratmaýar, saklatmaýaram. Şonuň üçin gelejekde täze Türkmenistanda biz hökmany ýagdaýda NATO ýararlygyna agza bolmaly diýip düşünýän. Ine, şu pikiri hem, hawa, men-de Biziň halkymyzyň dykgatyny ara alyp maslahatlaşmak üçin ýetirýän birinjiden, ikinjiden biziň şol Milli halas ediş komitetimiz bar, ine şonuň agzalarynyň dykgatyna, biziň ýaňky gurujy mejlisimiziň agzalarynyň dykgatyna we geçiji hökümetimiziň agzalarynyň dykgatyna şu pikiri ýetirýän. Şuny özara alyp maslahatlaşmagyňyzy sizden soraýan hem-de belli bir netijä gelmegiňizi haýyş edýän. NATO ýararlygyna girmek üçin biz diňe täze Türkmenistany bir zatdan ýüz döndermegimiz zerur. Ol hem Türkmenistanyň bitaraplyk statusyndan ýa-da durumyndan. Ol bitaraplyk bize hiç zat peýda berenak, berjegem däl gelejekde-de. Hatda nähili ýagdaý düşäýende-de şu mal Türkmenistan daşyndan gelip bir döwlet ony gorajak döwlet ýok ol bitaraplygyňyz üçin. Emma bir tarapa belli edilende ondan şol döwletden biz kömek ýa-da haraý isläp bileris. Şu günki gün ýurduň daşynda bolup ýören halkara ýa döwletara wakalary synlamyzda Türkmenistan hökman bir tarapy tutmaly bolýar. Men pikir edýän, şol bir tarap bize döwletimiziň, halkymyzyň gelejegi üçin peýdaly tarap, ol hem Türkmenistanyň NATO ýararlygyna agza bolmagy bolup dur gelejekde. Ine, şu pikiri siziň dykgatyňyza ýetireýin diýdim. Hormatly watandaşlar, oturyň, oýlanyň, pikirleniň, öz gelen netijäňizi ine kommentlerde ýa-da özara söhbetdeşlikleriňizde edip bilersiňiz. Diňläniňiz üçin sag boluň, saglykda görşeliň. Hemmäňiziň öýüňize saglyk. Sag oturyň watandaşlar.